Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Jepbar bardy. Ana bu ýanymda oturanam Jepbar Leyli men gyýdym. Aşgabat şäheriniň 2-nji orta mektebiniň 2-nji synp okuwçysy. Men şuň ştaýda şeýdip çykyş etmäňe sebäp bolan men başlangyç klas muallim Tallahajan we da nägileriň duýdurmak üçin çykyş etmäňe mejbur boldum. 2-nji klasyň klas ýolbaşçysy Tallahajan we men gyýdymdan bahana tapman. Okuwny okuyuplagyna seretmän, bäşik bahasyny okuýanlygyna seretmän, bahana tapyp, tertibine 2 goýup, klas okuwçylaryň arasynda kimse diýe hiç tapmasa şu Jepbar Leyli bilen gürleşmän, o şundan hiç taýdy göçürmän, kimsetmeler bilen okuw diýe. Bilimine bahana tapman, tertibinden bahana gözläp ikilik goýýar. Okuwçylaryň arasynda kimse diýe. Kimse sözler diýdirýär, güllürýär üstünden. Gyýdymyň bilimem gowy, tuwalama gowy okuýar, okuyuplam, howasy gaty uly, okuw bolan howasy hemme sapaklarynyň taýyna umutýar, taýyny gurrunga merýär, bahalar, bäşik bahalarda münasip bolýar. Tertibem gowy. Eger tertibi ikilik bolsa, gyýdym okuw, okuyuply, bäşik bahalara münasip bolmazdy. Gyýdymyň tertiplije bolançy mektep ýolbaşçylary bilimine seredip, tertibine seredip, okuwçylaryň arasyna klaskom edip belläpdirler. Gyýdyňyz şeýle gowy okuyan bolsa, tertibi gowy bolsa, klas mugallymy näme sebäpden bahana arap, onuň tertibini peseltmäge çalyşýar. Şu barada näme aýdylaryň? Klas ýolbaşçysy Tallahajan we döwletden alýan puluna kanagat etmäni üçin her bir ene atadan her aýda ýa 100 manat ýa 200 manat müçwer pul alýar. Ol pulda men ýagdaýym bolmany üçin men gyýdym edýetjekdir. Ol enatalardan alýan pulny şo puluna görä baha goýýar. Masal getirip berjek ýerim 100 manat alsa 4 baha çykardy, 200 manat alsa da 5 baha çykardy. Indi şu mektepde ýankysynyň gyýdynyň okuyan klasynda bolup geçen ýagdaýlar barada mektep ýollaşçylaryna ardaş gaýet etmediňizmi? Mektep ýolbaşçysyna da arz gaýetym bilen ýüzlendim. Mektep ýolbaşçysy çärede görýär, ýöne şu Tallahajan we mektep ýolbaşçysynyň silanyk, ýene başgalarym silanyk. Enatalarym biri bilen uşturýar, enatalar bilen agzalet ýa, çagasyny ýa bolmasa çagasy bilen uşturýar. Gara döwlete okuwly bilimli çagalara ýetişdirmek däl onuň niýeti. Klas ýolbaşçysynyň bar pikiri enatalardan pul almak. Çağalary agzal etmek, enatalary agzal etmek, söwüşdirmek, diňe şeýdip okuwda şolar işler alyp barýar. Gyýdymyň tertibi pes bolýan bolsa, bilim pes bolýan bolsa, şeýdip ene mektepde ene her günki alýan bahalar bäşlik, ene mazamda çykyş edene bäşlik, ene bu hepdesini orkadyň, ýöne bahanasy muallimiň biliminden tapman tertibi diýip tertib kemsitmeler bilen ene şeýdip şuň gyýdymyň tertibi dip ikilik baha bu alýan bäşik bahalaryny pese düşürmek üçin ikilik goýupdyr. Tertipsizlere bäşik goýýar, tertipli okuw howasy bolan çağalarym ene kemsitmelere sezabar edip bar arzuwam para pul almak, para pulum bolmaly üçin ene ha men şeýle zatlar kynçylyklaryň üstünden barýan. Klas ýolbaşçysynyň maksady men gyýdym şu 2-nji mektepden çykarmak. Şu 2-nji mektepden men çykarýançam, olam şol gyýdym kemsitmäni, ikilik goýmany tertipsiz diýip başga muallimlere da gep öwretmäni dowam edýär. Leyli, klas mugallymy seni näme üçin kemsitdi? Şunyň sebäbinden bilýärmi? Pul getirmeýäňiz, 100 manat getirmeýäňiz, 200 manat getirmeýäňiz diýe. Şol 200 manat getireninde bahan galdyrýandygyny boýuna alýarmy? Hawa. Men o çağalaryň kakam ýok. O çağalaryň kakalary 100 manat, 200 manat berip dur. Klaslaşsanma Leyli bilen gürleşmem, Leyli'den göçürmem diýip aýtýar. Men okuwak görýän, howasly okuwa gidip gelýän ýöne muallim men kemsiten üçin mektebe gidesmen. Leyli, klasda biýdüdünçilik eden okuwçylar boldymy? Hawa. Kimler?
Şonara iýlerine seredip gurlaşýarlar. Zalla ıglaşýanlara, mektepde gıýgırýanlara tertibine bäşlik goýýar. Men ymsyrıp otursam, men günümde ikilik goýýar, tertibime ikilik goýýar. Mekteplerde de para yol verilen üçün şu biýdizginçilikler dowam edýär. Bäşikçi okyply balajyklarymyň ene kemsinmelere sezebar edilýär. Döwlet ýol başçysy bilimli okuwçylary ýüze galdyrmakda, okyýbarlary höweslendirmekde hemişe çykyşyny aýdyp geçýär. Ýöne inhamiň şuňky günümde şaýat bolanlar döwlet ýol başçysynyň aýdanyny diýenem, goýanyny edenoklar gaty gynancym bildirýär. Şuňky-da çağamyň gyýdym kemsidilýänidi, özüm hem kemsinýän. Türkmenistan ýurdumyzda, asuda ýurdumyzda galkynyp gezmäni hiç kim maý beren oklar, mümkinçilik beren oklar. Oňam sebäbi bar, düýp sebäbi para pully. Men para bermäne hiç kilik ýagdaýym ýok, ýollaşym ýok. Men ýeke ene çağam ulultýan, maňa agyr gelýär. Molimleriň edýän hereketleri maňa agyr gelýär.